Salam, mehriban tomoşaçylarym, mehriban ýaşlar. Kanalyma geleniňiz üçin köp sag bolun. Mehribanlar, tesgirlerde süýjüdir köke, tort bişirmegimi haýyş edip ýarýan tomoşaçylarym üçin men bugun öz pişirýän ýönekeýje tortlarymdan birini size görkezmek üçin video çekdim. Pursatdan peýdalanyp süýjüdir köke, tort pişirmäge üren gaty ökde izwer gelin gyýlarymyz bar. Şolara sylagymy, hormatymy bildirýän. Sebäbi durly naharlary, süýjüdir kökeleri hem tagamly, hem gelşikli owadan edip pişirmegiň özem ulakan bir sanatdyr. Men hemmämiziň pişirip biläjek sulumyzda ýönekeýje görnüşde pişirýän. Muňa häzir videony tomoşa edeniňizde de göz ýetirersiňiz. Ýönekeýem bolsa öz iliň bilen öz islegiň boýunça pişiren zadyň tagamy başgaça bolýar. Bu tortuň çöregini 2 bölek edip pişirdim. Birinji bölegine 7 ýumurtga, 1 käse şeker, hemde 1 çümmek duz atdym. Tort pişirilenine garajy injam, mikserim diýer, hukman gerek bolýar. Ne onun kömegi bilen şekerli ýumurtkany gabarýança gardym. Inni bolsa 1 käse un, 1 paket hamiri gabartýan tut, 1 paketem vanilin goşdum. Inni bundan sonra mikser ulanma el bilen garyň. Sebäbi mikserde garsaňyz gabaran hamir kiçeler. Pişiren wagtyňyzam çiğişmez. Ne şu usulla imay bilen gowça garşdyrmaly. Ýaş wagtlarymda tort pişirýärdik. O döwürde mikser ýokdy. Şoň üçin hem şekerli ýumurtkany te gabarýança el bilen bir näçe sagat garardyk. Inni bolsa çöregini pişirjek tawamyza ýağ çalmaly. Islendik ýağ çalyp bilersiňiz, ýöne miske ýagy ha tagamly bolýar. Soňra bolsa bir nahar çemçet ýağly un salyp, ýaga ýelmeşýänçe tawany şu görnüşde ilek-bilek öwürmeli. Ýelmeşmän galan unlar bolsa aýraýmaly. Şeýtdeňiz hema çöregiňiz tawa ýelmeşmeli, hemde şu ýağly, unly gatlyk öz başda gatlyk bolup pişýär hemde. Soňra onu aýryp tortuň üstüne, ýüzüne sepelemege gowalýar. Inni bolsa 170-180 derecede te gyzarýança pişirmeli. Şu ýerde ýene bir ünsvermeli zatyňyz mehribanlar te çiğişip bolýança, çiğişmeli derejesine ýetýänçe howurpejin gapagyny açmaň. Birinji çöregimiz pişýänçe ikinji çöregimi taýýarlaýar. Edil öňküýaly ölçegler bolsa videonyň ýüzüne ýarlandyr. Mehriban ýaşlar, tort, kek, ýaly süýjülikleri pişiren wagtyňyz, isafy ünsvermeli zatyňyz, goşýan önümleriňiz sowuk bolmaly däldir. Gan ýyly diýilýän temperaturada bolsa has gowalar. Ne birinji çöregimiz pişdi. Şunýaly çykjagalyň kömegi bilen içiniň bişenini bişmedigini barlap görmeli. Ne bolsa ikinji çöregimizi sallym. Birinji çöregi el bilen tutup bolar ýaly derejede sowutdym, hemde tawadan çykardym. Inni bolsa çöregiň iki ýüzüne de emele gelen şular ýaly gatlaçygy alýaryn.
Inni bolsa bu çörek bölüçüklerini howur peşte 3-5 minut kızdırmaly we soňra sowutmaly. Inni bolsa çörekleri doly soýansa kremlerini taýýarlaýaryn. Kremleriň ölçegleri bolsa videonyň ýerine ýazlandyr. Goýuldylan süýt, miske ýagy ýa-da vanilin hemde maňy awratyp gaýdym. İkinci kremini qaymak bilen şekeri gabarýança gardym. Eger qaymagy öňünden biraz sürüşdi goýsaňyz hat gabarar. Üçüncü kremi bolsa ýürüter tort keks üçin niýetlenen taýýar krem ulannym. Gabyň daşyna taýýarlanyş usuly ýazlanmalýar. Şony okap taýýarlap bermeli. Mehribanlar, bu kremleriň diňe birini ulansaňyz bolar. Men size görkezmek üçin 3-sinem ulannym. Ýa-da isleňiz boýunça kakao da garyp bilersiňiz. Inni bolsa emay bilen çörekleri 2 bölýärin. Inni bolsa torty ýasap başlaýardy. Men ilki tortyň çöregine birazajyk suw ýa-da süýt sepeleýärin. Ondan soňra bolsa videoda görüşiňiz ýaly öz isleňiz boýunça kremlerini arasyna çalybermeli. Arasyna bolsa öz isleňiz boýunça ýa-da öýde bar bolsa islen mewleriňizem goşup bilersiňiz. Misal üçin banan, kiwi, erik, şettali ýa-da apelsin ýaly ondan başga da bir näçe mewler tortyň arasyna gowy gelişýär. Men banan goýdum. Bu bolsa ikilenci kiçik tawada pişiren çöregim. Ondan biraz ulurak görüp gyrasyndan kesip ayırdım. Ayıran çöreklerimi de galan kremler bilen garyp başga hili tort ýasadym. Ony nitip bolsa inniki videomda tomaş etip bilersiňiz. Inni bolsa iň daşynyň bedeglerine geçýärdi. Helki howrpeje falan çörek bölüçüklerimizi el bilen ýa-da oklawyň kömegi bilen gawatyp awratmaly. Soňra men ony aşaky bölüginiň gyrasyna ýapyşdyrdym. Eger ýüzüne başga bedeg etmejek bolsaňyz üstüne sepseňizem bolýar. Mundan soňraky bedegleri öz isleňize, öz fantaziýaňyza bagly. Men üstüne süýji alça goýuşdurdym, hemde tiňe meňzeýän şokolat bölüçüklerini goýuşdurdym. Tükülüp duran tiňleri suratlandyrmak isledim. Üstüne kaptallaryna bolsa maňy sepeleşdirdim.
Ine mehriban tomaşaçlarım, tortun tayar görnüşi göwüňizde yarandyr diýip umyt edýän, tezem öz pikirleriňizi, öz içiňizi tesbirlerde ýazsaňyz sizden hoşal bolardym. Kanalyma agza däl bolsaňyz agza bolmagy, like goýmagy hem unutmaň. Inniki videolamda ýaxşy günlerde görüşýänçä hoş sag bolun. Bu dünýä mahsus ähli gawlyklar size ýar bolsun.